Gepli yer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 28-nji ýuny hepdäniň sişenbe güni. Habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Owganistana saparynyň tamamlanan wagtynda Owgan vitse-prezidenti Abdurreşid Dostum Owgan Türkmen serhedinde söwüşçilere garşy söwüşlerini güýçlendirýändigini oglan etdi. Dawam paýdamyken enemi jangmy, ýagmy, mamy saharamy. Türkmenistanda mobil telefonlar arkaly internet aragatnaşygynyň çäklendirilmegine soň internet kafeleriň öňünde uly nowatlar emele geldi. Kafe mundan bir hepde çemes odol her saatda ortaça 10-15 adam barýan bolsa, häzirki wagtda bu san 30-40 adama ýetdi. Türkmen resmiýetleri buğday hasylynyň üstünlükli ýygnalýandygyny oglan edýär kadaýhanlar girdeje görmeýänligini aýdýarlar. Dol maglumaty tutmada atyle 2007 bidenki. Debe hiç tat galan bu dönem. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türk harbiýleriniň orta ýetişlerini oka tutmagynyň netijesinde wepat bolan pilotyň maşgalasyna gyýnan süldürmeginiň soň orta ýet bilen gatnaşyklaryň tiz gadalaşagyna umyt baglady. Men häzirki ýagdaýy geçmişde galdyrmagy başarjagymyzy, ol ýurtlarymyzyň ikisi üçin hem ziýanly şeýlede tiz gadalaşma tarap gadam basjagymyzy umyt edýärin diýip Erdoğan 27-nji iýunda aýtdy. Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım Erdoğanyň we orta ýetiň prezidenti Vladimir Putiniň günlerde telefon arkaly gepleşjekdigini habar berdi. Türkiýanyň geçen ýylyň noýabr aýynda orta ýetiň uçaryny urup gaçyrmagy iki ýurdun gatnaşyklaryny yaramazlaşdyrypdy. Ankara we Moskwa bir-birine garşy sowda çäklendirmelerini ýeridipdi. Orta ýet öz raýatlarynyň Türkiýe syýahatçylygyny gadagan edipdi. Ýewropa Birleşiginiň liderleri 28-nji ýylda başlanýan 2 günlük sammitde jemlenýärler. Ýewropa Birleşiginiň bu sammiti Britaniýanyň Birleşigiň düzümünden çykmak öňçe ses bermeginden soňky ilkinji ýokary derejeli duşugydyr. Sammitden bir gün öň Germaniýanyň kansleri Angela Merkel, Fransiýanyň prezidenti François Hollande we Italiýanyň premier ministri Matteo Renzi bilen birlikdäki beýannamasynda Ýewropanyň bütewüdigini belledi. Olar Britaniýa guramadan çykmak öňçe resmi prosesini başlamak üçin Lisabon ulalaşygynyň 50-nji maddasyny işledip başlaýança onuň Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklarynyň geljegi barada hiç hili resmi däl gepleşikleriň geçirilmejegini aýtdylar. Britaniýanyň premier ministri David Cameron öz wezipe möhleti tamamlaýança munyň amala aşyrylmajagyny aýtdy we sentýabr aýyna agdady. Cameron 28-nji ýylda Ýewropa Birleşiginiň 27 lideri bilen birlikde Brüsselde barýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Ýewropa Birleşiginiň liderlerini ar alyjy hereketlerden saklanmagy we jogapkärçilikli, duýgur hem strategik häsiýetde hereket etmäge çağırdy. Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmak öňçe ses berişligi 27-nji ýylda dünýäniň maliýe bazarlarynda gymmatly kagaýlaryň pes bahada satylmagynyň täze tolkunyny tergip berdi. Britaniýanyň hökümetiniň kepil geçmegine garamazdan Britan poundynyň hümmeti soňky 31 ýylyň dowamında iň pes derejesine ýetdi. Britaniýanyň liderleri ýurdun ykdysadyetiniň ýeterlik derejede güýçlüdigini aýdýarlar we onuň dünýäniň iň kuwatly ykdysady guramasyndan çykmagyny başarjakdygyny belleýärler. Emma bu resmi beýannamalar dünýäniň maliýe bazarlarynda 2 güniň dowamında 2008-nji ýyldan soňky döwürde iň uly çökünlügiň döremeginiň öňüne alyp bilmedi. Londonyň statusyny ýitirmegine degişli howatyrlanmalaryň netijesinde Ýewropanyň maliýe merkezi bolan Ýewropa banky 2 güniň dowamında uly çökünlük bilen ýüzüýiz boldy. Birleşen Ştatlarda we Ýewropada sowda indeksleri 24-nji ýylda görkezden 12% çemesindäki ýyzy gaýdyşlardan soň ýene 2-3% derejesinde pese düşdi. Dünýäde amatsız şertlerde ýaşaýan çağalaryň köpüsine garyplyk, sowatsyzlyk we ýer ölmek howpy awanýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň UNICEF çağalar fondy 28-nji ýylda ýaýradan täze hatabatynda aýtdy. Maglumatda berilen sanlara görä häzirki ýagdaý saklanyp amatsız şertlerde ýaşaýan çağalara üns artdyrylmasa 2016-njy we 2030-njy ýyllar aralygynda dünýäde 69 million çağa 5 ýaşyna ýetmän öňüne alyp bolan kesellerden ýogaljagy 60
milyon çağanyň bilim almak mümkinçiliginden mahrum boljagy, 167 milyon çağanyň garyplykda ýaşajakdygy we 750 milyon ayal maşgalanyň çağa kadurmuşa çykaryljakdygy bellenýär. Problemalaryň äklesiniň esasy sebäbiniň garyplyk bilen baglydygy hasabatda bellenýär. Dünýäniň 190 ýurdunda işleýän UNICEF goramasynyň täze hasabatynda bellenişine görä, Günorta Aziýa we Subsahara Afrika regionlarynda bilimsiz enelerden doğulan çağlaryň orta bilimli enelerden doğulan çağlara garanda 5 ýaşyna ýetmän ölmek töwekkülçiligi 3 esse ýokary bolýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagydyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşet Meredowyň Owganistana eden 2 günlük sapary tamamlandy. Munyň bilen bir wagtda Owganistanyň vice-prezidenti Abdulreşit Dostum Demirgazyk Owganistanda töweşijilere garşy görüşini güýçlendirýänligini oglan etdi. Regionda görülýän soňky howpsuzlyk çäreleri barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradiýanyň maglumatyny dinläli. Demirgazyk Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab welaýatynda ýawuz ýagdaý dowam edýär. Welaýatyň etraplarynyň aglawasynda jeňçiler hereket edýär. Faryab welaýatynyň Döwletabad, Hojasevpoş we Gaýsar etrapynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda 28-nji iýunda da aldym berdimli täweş barýar. Vice-prezident General Dostum ýol başçylygynda Faryab welaýatynda harby operasiýa geçirilýär. General Dostum Faryab welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň ýene bir aý töweregi dowam etjekdigini bildirip şeýlediydi. Davam paýda mümkin. Enemi jangmy, ýagmy, amy saharamy turniga. Astana atly sebt jeňçileriň iýeçiligindedi. Ony Talibandan gaýdyp aldyk. Jeňçiler kaçıp çykdy. Eger biz ýedine gaýdyp alan ýerlerimizi saklap bilsek, onda talep söwüjçileriniň kökü Döwletabad etrapyndan kesilýär diýip general aýtdy. Astana injara diga halas beýik talip kandamış. Faryab welaýatynda General Dostum ýol başçylygynda öňüm jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Şoňa garamazdan jeňçiler bu welaýatda barha güýçlendi. Faryab welaýatynyň Almar atly etrapynyň Karaý atly sebitinem jeňçiler basyp aldy. Yerli ýaraglaryň arasynda dören oňuşmazlyklar sebäpli 120den gurrak obanyň synandygyny resmiler aýdýar. Faryab welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Seýdaka Endirabynyň aýdysynça Şeşper we Şorderýa atly regionda jeňçilere garşy awgan güýçleri görüş alyp barýar. 85 jeňçini awgan güýçleri ýesir alypdyr. 50 goly jeňçi uruşda helak bolupdyr. Awgan güýçleri söwüşde öňe gödüşlik gadandy. Talip militanlary iza çekildi diýip komandir aýdýar. Şeşper o der mantıkay Şorderýa 75 nafar muhalifini meselê dewlet täsir şuwä. Şeşper atly region Türkmenistanyň serhediniň golaýynda ýerleşýär. Jeňçiler Türkmenistanyň serhediniň ýakynlaryna sygynypdyr. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda jeňçileriň toplanynyny ýerli ilat aýdýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary we Daşary işler ministri Reşit Meredowyň Demirgazyk Awganistana eden saparyna gabat geldi. Meredow dün Balx welaýatynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirje Ata Muhammed Nur hemem awgan güýçleriniň ýerli ýol başçylary bilen Mazar Şerif şäherinde duşuşdy. Ata Muhammed Nuryň aýtmagyna görä, duşukda türkmen resmiýetleri bilen howpsuzlyk meselesi barada hem gurrun edilipdir. Emniyet temin. Ma niyazlarym balatar az ma, şununa beşlerin niyaz ederim. Farahatçylyk hemmanyň hem islegidir. Farahatçylyk bolmasa elektrik geçirjesini gurmak we demir ýoluny çekmek kyn düşer. Howpsuzlygyň öpçün edilmegi boýunça iki ýurt özara hyzmatdaşlyk etmelidir. Çünki iki tarapyň hem asudalyga zaruraty bar diýip Ata Nur aýtdy. Reşit Meredow Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň we Faryab welaýatynyň hakimleri bilen hem duşuşdy. Demirgazyk Günmotar Awganistanyň 5 welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Tutuş Türkmen-Awgan serhedi jeňçileriň kontrolunda galýar. Daşary ýurtly jeňçiler hem Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda ýerleşýär. Şamirdan Gulimradiýany Kabuldan Azatlyk Radiosu. Owganistandaky habarçymyzyň reportajyny dinlediňiz. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosyny tapyň we ýazylaň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň.
Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda şunlar internet kafeleriň öňünde uly nowatlar emele geldi. Ýurtda mobil telefonlar arkaly internet aragatnaşygyny üçin edýän 3G hyzmatlarynyň bir näçe günläp kesilmegininden soň dören bu ýagdaýyň Aşgabatda we Käbir vilayet şäherlerinde göze iýilýänligi habar berilýär. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Herdeşim Sehranyň maglumatyny dinläli. Şunlar Türkmenabad şäherindäki ýeketäk internet kafede internetden peýdalanmaga barýan adamlaryň sany öňküsinden 2 seçemesi artdy. Gökbadaryň golaýyndaky Türkmen Telekomyň merkezi edarasynda ýerleşýän internet kafe mundan bir hepdeçemes odal her saatda ortaça 10-15 adam barýan bolsa, häzirki wagtda bu san 30-40 adama ýetdi. Azatlyk Radiosynyň habarçylary soňky bir näçe günlükde dören bu ýagdaýyň sebäbini ýurtda mobil internetin kesilmegi bilen düşünürýärler. Ma'lum bolşal Türkmenistanda eýem 4 günden bäri mobil operatorlar arkaly internetden peýdalanyp bolmaýar. Türkmenistanlary mobil internet hyzmaty bilen üpçün edýän TMSL we MTS kompaniýalarynyň jogapkär resmileri bolsa, mobil telefonlardaky internet hyzmatynyň kesilmeginiň sebäbi onuň haçan gaýtadan işläp başlajakydy barada anyk maglumat bermeýärler. Netijede häzirki wagtda çagasy we dogan garyndaşy daşary ýurtda okuyan ýa-da ýaşaýan türkmenawatlaryň ençemesi öz howsarlary bilen habarlaşmak üçin ýeketäk çykaloy hökmünde internet kafe barýarlar. Mobil telefonumdan daşary ýurtda okuyan çağam bilen isleýän wagtym isleýän ýerimden arzan bahadan habarlaşyp bilýärdim. Ýöne indi şenbe gününden bäri mobil telefonlarda internet işlemeýär. Ýeketäk çykalga internet kafe. Bu ýerde de adam köp bolan üçin ilki ýarym sagat indem ýene 1 sagat garaşdydylar. Dip Türkmen Telekomyň merkezi edarasyndaky internet kafede nowata duran 45 ýaşlaryndaky türkmenawatly Zenan Gürüň berýär. Käbir ýaşaýjylaryň pikirçe emele gelen bu nowatlar şäherde ýekece internet kafenyň bardygy we ondaky käbir kompýuterlerinde işlemeýänligi bilen bagly. Türkmenawatda ýekece internet kafe bar. Ondaky kompýuterleriňem ýarpy işleýän bolsa, galan ýarpy diýen ýaly işlemeýär. Yarım saat garaşan bolsaň, indi 1-2 saatdan geliň diýärler. Soňra yssyk howada garaşmaly ýa-da öýüňe gaýdyp gaýtadan gelmeli bolýar. Dip özüni hally dip tanıştıran 30 ýaşlaryndaky türkmenawatly ýaşaýjy diýär. Liwap vilayatynyň paýtagty Türkmenawatda näme sebäpden diňe bir internet kafenyň işleýänligi barada anyk maglumat almak başartmady. Emma Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, ýurtda Skype programmasynyň ýapylmagy bilen internet kafelere barýan adamlaryň sany bir wada azalypdyr. Emma mobil internetin kesilmegi bilen olaryň sany ýene göz görtele köpeldi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçysy Soltan Açylwanyň aýtmagyna görä, Aşgabatyň internet kafelerinde hem nowata duran adamlaryň sany artýar. Bu nowatlar esasan Aşgabatlylaryň akşamlyk işden çykýan wagty hasem gözeýilýär. Häzirki wagtda türkmenistanylar internetden iki usul arkaly peýdalanyp bilýärler. Olaryň biri internet kafeler, beýlekisi Türkmen Telekomyň ADSL tehnologiýasy arkaly öýe çekilen internet hyzmatlary. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalarynyň okujylarynyň aglawy bölegi mobil telefonlary arkaly sahypalarymyza girýär. Türkmenistanda petiklenen Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryna soňky günlerde Line ulgamy hem goşuldy. Biz Line ulgamynyň eliterliliginiň çäklendirilmeginiň okujylarymyza ýetirýän täsiri bilen gyzyklanıp, bu sowaly öz web saytlarymyzda orta atdyk. Azatlyk Radiosyna gelen tesbirleriň mazmunyny sizin dikkatinize getirmegi makul tapdyk. Tesbirlere seni kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Azatlyň saytynda Line ulgamynyň petiklenmegi size nähil täsir ýetirdi? Diýen sorag bilen açylan foruma biziň dinleýijilerimizden we okuyjylarymyzdan onlarça tesbirler gelip gowuşdy. Bu mesele bilen bagly öz pikirlerini aýdanlaryň tas ählisi diýen ýaly bu soňky gadagyndan garşysyna ýiti nägilelik bildirýärler. Meselem, mekanatly okuyjymyz ilki forumda goýulan soraga jogap berip, soňra da göz-göni Türkmen hökümetine ýüzlenip şeýledi ýer. Gaty erwe täsir etirdi. Näme sebäpden ýapdylar bu saýty? Türkmenistanda internet umuman işleýän ok, ýöneköýje bir line işleýärdi. Onu da aýyrdylar.
köp sady şulaynynyň üstü bilen görüp eşidip bilýärdik. Näme üçin ýapýarsyňyz? Açyňda bu saýty. Yapmaň, gaýrat edin. Lanynyň petiklenmegine esasan da daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri öz närazylygyny bildirip, türkmen hökümetinden bu soňky ädiminiň sebäbini düşündirmegini soraýarlar. Bu daşary ýurtda okuyanlara gaty erwet täsir etirdi. 3 günden bäri öý bilen habarlaşyp bilemok. Telefon nomerden jaň etseňem puluňy çydar ýaly däl. Hökümet mundan odol Skype petikledi. Öýdäkiler bilen günde gurlaşýardım. Daşary ýurtda okap ýören talipleri näme sebäpden köteýäňiz? Diýip Talip İstanbul lakamly okuyjymyz türkmen hökümetine ýüzlenýär. Nur Muhammedowa AG atly başga bir Türkmenistanly daşary ýurtlarda her kimiň çagasy okuýar. Indi maşgalan bilen habarlaşyp bilemok. Hemme ýerden bagladylar. Türkmenistanda hökümet halkyny kötäp bilse, başga armany ýok ýaly diýip zerenýär. Özüni Kaplanbay diýip atlandyran başga bir okuyjymyz biz daşary ýurtda okuyan taliplere esasan hem öýümüz bilen habarlaşmak kynlaşdy. Sebäbi Türkmenistan üçin Line Messengerinden başga gurulşar ýaly amatly programa ýok. Hemmesi petiklenen. Internete arkayn ulanyp bilmejek bolsak, näme gerek ol internet? Sonsuzam, goşa dyrnakdaky arzançyk we ören ýokary tezlikli internetimiz bar. Diýip bu ýagdaý bilen bagly öz kinaýatyny bildirýär. Yeri gelende bellesek okuyjymyz Kaplanbaýyň aýdysy ýaly Türkmenistanda Facebook, WhatsApp, Skype we Kontakt ýaly sosial ulgamlar uzaldan hökümet tarapyndan petiklenen. Okuyjylarymyzyň tasbarty diýen ýaly öz tesbirlerinde bir ýurtda internetiň çäklendirilmeginiň ýurda ýyzy tesdirýändigini nyktaýarlar. Umuman interneti petikleýärler. Gaty ýyzygalyk döwletimiz bar. Hökümet, agentler hemme zatdan gorkup otyr. YouTube, Facebook, WhatsApp, Line ýaly sosial ulgamlary petiklemek näme gerek? Adamlar oýanmasynlar, dogryny öwrenmesinler diýip etjegini edýärler, diýip atyz lakamly okuyjymyz Türkmenistanda sosial ulgamlaryň ýapylmagynyň sebäplerini ünsü çekýär. Azatlyk radiosynyň bu temadan açylan forumuna agzalanlardan başga da ençeme, şol sanda Türkmenistandaky internet gadagançylygynyň ýurdun geljegini ýetirip biljek oňaýsyz täsirlerini suratlandyrýan tesbirler geldi. Bu we beýleki tesbirler bilen Türkmenistanda elýetirli bolan proxy tilsimler arkaly Azatlyk radiosynyň azathabar.com saýtyna girip tanışmagy dinleýijilerimiziň we okuyjylarymyzyň özlerine goýýarys. Biz Azatlyk radiosynyň forumunda galdyrylan şeýle-de efirde seslendirilen tesbirleriň okuyjylaryň öz şahsy garaşlarydygyny we olaryň Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýatlaýarys. Sözümüzün soňunda bellesek, petiklenmesi kyn hasaplanýan Telegram sosial ulgamy Türkmenistanda häli häzirlikçe işleýäne meňzeýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, sosial ulgamlarynyň ýetirliliginiň Türkmenistanda çäklendirilmegi we umuman internet aragatnaşygynyň çäkli bolmagy size nähili täsir ýetirýär? Öz maglumatlaryňyzy, pikirleriňizi paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com web saýtymyzda şeýle-de Azatlyk radiosynyň Facebook, Kontakt sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna siýahat edin we öz tesbirleriňizi galdyryň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilerdiňiz. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýa 1 million tonna buğdaýyň ýygynalanlygy resmi taýdan yglan edildi. Türkmen resmileri daýhanlaryň resmi derejede planlaşdyrylan 1 million 600 000 tonna buğdaýy şol tapşyrjagyna garaşýandyklaryny yglan etdiler. Şol bir wagtda Türkmen daýhanlary gally önümçiligindäki agyr zähmedinden girdeji görmeýänligini aýdýarlar. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň ýol öten etrawynyň Agzybirlik daýhan birleşiginiň kärendeçisi Gülistan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Kärende ýeriňizde buğdaý ekýän bolsaňyz, şu buğdaýda nähili girdi jalýaňyz el boýunça? 2 hektar yerim var.
Ayıl oyunca men ara şondan 8-9 ton geçirende 10 milyon pul alonda. Köne puldan. Olam näme hiç tatamlanok. Şonun bahatyny 3000 ya 4000 etseler. Häzir şolary 2000 bolan. Dol maglumaty tutmada atyle 2000 yetenok bidenki. Bide hiç tat galanok buğdaydan yıl dowamında bir alçak dadyň 10 milyon bol. Näçe ton 8-9 ton geçirende şoý hasap berota. Tutup şonnaly berorlar da ahirinde. Tehnikat tot, azotnat to, fosfornat to, buğdayın pulu az. Şertnamada bermel planla berbilen. Bermel şertnamada planla dolu olsa martag bile derýär. Ýöne pulu az. Şonu paxtanyň arasyna buğday ekilýär diýilýär. Şeýle ýagdaýlar bolýarmy? Paxtany ýygyp boldyk ekärler. Dero o näme goçany alça adamlara dero goçasyny çapyp berýärler, aýyrarlar, ýa otlar atarlar, şonu arasylarlar. Onuň sürüýe tanym ekärler. Diýerler näşe buğday urum döwri ana şu uly komissiýa durýar basynda. Polisiýa çel gatnaşýar kalgodyň başlygymy agranymy, ýa-ni oba hyzmatdan, hekimlikden gaty köp mukdarda adam toplanıp şol ýygyma dänanyň tawsyrlyşyna gödäwçilik güýçlenýär diýerler. Şu näme sebäpden şeýle ýagdaý bolýar? Aýşa buğdaydan alarmy kadyýdyrandyra şonuň üçin gelamatlara buğdayçylara hiç ýylylar elgoletçe adam däl. Ondan özleri etçilse bir amata halka bir 4-5 haltadan berse bir gowda şon berenoklar ýöne. Hiç ýyllarynda kömek etenoklar şol ýygorlarym alyp taşyrorlar. Karynda şo buğdaydan berenoklar. Şondan bir 4-5 haltaça her adama berse de bolup, şonu her hektara bir 5 haltada berse halka boljak şol. No, ýyly ýerine boljak, bir un alyp onu gararna boljak. Buğdayın tatınalış narxı arzan, un bolsa, un bolup halka satylanda bolsa, gymmat satylýar diýilýär. Şu barada pikiriňiz? Un gymmat we mana buğday näme? Önümiň da berse, özüň çykarsaň dero 25 000 30 000 çykarp berýärler bir halta uny. Öwedip. Ol bolsa köne puldan 250-300 000 alýar bir halta uny. Ýokary sorty 300 000. Şu komissiýanyň geregi bar diýip hasaplaýan, şu bir adamlaryň ruhuny basýar diýär, şunun taýharlar närazy bolýar, şeýler gödäwçilik güýçlenýär diýip. Biz bilemiz o komissiýany üýşip durul adamlar. Gorko halk almana, gorko aýtmana, gorko şu zatlary. Onu öýlerçe başlyk gelýär, şunçadan ana päsaltadan ýa altadan berjek. Haltaňa da keliň dat diýse biziň üçin gowda öýler açda. Buğdaydan girdejin adalyan bolsaňyz, maşgala eklenjiňizi näme bilen aýlaýaňyz? Maşgala eklenjimiz şo malaňatlar. Onu göwünüm ekkä şo zatlar bilen günümizi görüpmiz. Başga hiç näme ýok, çykarwa ýok. Türkmenistandaky habarçyma Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň ýol öten etrawynyň Agdybirlik Daýhan birleşiginiň kärendeşisi Gülistan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabat tagaşlara we ösümliklere yeterlik derejede iýdiň edilmeýänligi ýaňy ýakynda döwlet derejesinde tanqid edildi. Prezident Berdimuhammedowyň soňky çykyşlarynyň birinde paýtagtyň häkimetleriniň işinden bildiren nägilelikleri bilen bir wagtda paýtagtda ösüp duran agaçlaryň köpçülikligiň çapylýanlygy barada maglumatlar hem gowuşupdy. Biz Aşgabatda ösümlikler bilen bagly häzirki ýagdaýlar barada gurrun bermek sorap, Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew izlenip, kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada prezident ýakyndan çykyşyna Aşgabat şäherindäki baglary yeterlik derejede üns berilmeýändigini aýdyp, käbir resmiler tanqid etdi. Siziň pikiriňizçe paýtagtda şeýle ýagdaýlara duş gelse bolýarmy? Prezidentin tanqidi yerlikli tanqid Aşgabat şäheriniň tas ähliýerine diýen ýaly eklen baglara seredilmeýärligini, eklen gullary seredilmeýärligini aksyna hälişini duş gelse bolýar.
Amanrada bir näçe mysal getiräýseňiz, anyk nirelerde şu baglara yeterlik derejede üns berilmeýändigini görse bolýar. Olar bilen bellemeli ýagdaý paýtagtda her bir köçeleri giň etmek, awatlamak işi berdi. Muňa anyklar hökmüne andaryp, Ogulhan öňkü aýtak köçesi Saparmurat Tukşy yine de bir giden köçeleri mysal hökmüne getirmek mümkün. Bu köçelerin käbirine baglaryň uğruna seredilmän öz wagtynda sorulman, olan kurumagyna sebäp bolýan bolsa, käbirine bolsa köçeleri awatly işleriniň barşyny şol köçelerdäki agaçlary çapýarlar 10 ýyl, 20 ýyl, 5 ýylda taýyp oturan agaçlar harly salmyň dowamyny çapylyp ýok edilýär. Näçe ýadrak ýagdaýlar dünýäň köçelerde hatda beýle ýerlerde bu şeýleýän ýagdaý çakra. Amanrada anyk aýdanyňyzda şu çäreleriň iň soňky haýsy köçelerde amala aşyryldy? Bağları çatmalı işe imhon safaryan kağıdan andalı Ogulhan köçelerini, Yunus Emre köçelerini amala asırlı. Bağların sorundan uğradırlayan vaktinde de Tukmanmaşı Şahyolunu kavattel hıvolya ödüm Saparmurat Tukmanmaşı Şahyolunun baktışı işlerini getirmek için yapılalı eri 2 ülkem bir ay geçti. Yine son 2 ülkem bir ayın devamında da köçäniň uğrundaky baglar arasynda bular forum bolsun kim-kimden gowrak edip barýar. Amanrada bu ağaçlaryň suwarylmazlygynyň sebäbi nämede? Şeýlede näçe çemesi agacy gödüňne tutýaňyz? Bu ağaçlaryň suwarylmazlygynyň baş sebäbi gereksizlik. İşleri amal etmeyen adamlar seher bahane tapsalar, şol işleri amal etmekten saklanýarlar, bolmasa aýdaly awatly işleri getirilýär diýilýän nurda su geçirici turwalaryň ýoluny ýa olardan gelýän suwun kesilmeginde mümkin bar. Ýöne şoňa derek ýürüýte funkçetken maşinler arkaly şol agaçlary günne bir näçe deregen suwarmak mümkinçiligi bar. Şo mümkinçilikleri peýdalandyk. Indi agaçlaryň anyk sany hakyny gurrun etdik, onu dine andalyp Ogulhan Yunus Emre köçelerini çaplan agaçlaryň üstüne goşdum. Saparmurat Tukmanmaş Şahyolunyňky bir ýançetinden uğran agaçlaryň üstüne goşdum. Agyndan 1500 çemesi agaç uğrady ýa uğradyň ýa çaplyp imkininden beren şol agaçlaryň ýaşy kehinden 20 ýyl oturdulan agaçlar. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Häzir bildirişimizi dinleň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.